Dünyada salih amal bilen yaşanlar, gowy ölüm bilen, yeňil ölüm bilen amaladan tapşyrýarlar. Emma egri ýolda gezenler, haram ýolda gezenler, Allah'a kulluk etmedikler, erwet suratda, kyn ýagdaýda amaladan tapşyrýarlar. Soňra musulmanlygyny ýugulýas, akdyp kepenleýärler. O cenaza namazymyzy kılýarlar. O tawata goýup, soňky ýolagçylygymyza ugradýarlar. Şu hemmemizin başımızdan gelmeli musulmanlygyny başga ýeriniň başyna gelýändir. Öýtmäň erti birun sen men şolardan bolmaly. Öyle süýnür goýýarlar. Akderler gusulymyzy alyrlar, kepenimizi giydirirler, cenaza namazy kılıp tawata ýöklep akdyp çaýlap gelirler. Sonra musulmanlygyny ol garanky çukura bizi jaýlaýarlar. Bizi ýeke goýup gaýdýarlar. Mal, mülk, pul hemme şu taýda galýar. Biz bir ýanymyzda şu dünýäden kepen ýanymyzda gömülýär, ol hem çüýrep bu dünýäde galýar. Emma biziň ýanymyzda gidýän musulmanlygyny ol garanky we sowuk kabrda bize bir yollaş bizim salih amalımız bize peyda berip biljek eden ýaxşy işlerimiz Allah Taala eden ibadetimiz şolar bize yollaş bolup gidýär ýanymyzda. Oşondan soň musulmanlygyny birlerimiz üçin kabr cennet bakçalarının bir bakça bolýar. Allah saklasın ýene birler üçin dowzak çukurlarynyň bir çukur bolýar musulmanlygyny. Ene musulmanlygyny her birimiziň başyna geljek zat. O olgun uzak dura etmeli, katı yakındır. Ananmasanız musulmanlygyny mazarlyga barın. O näçesan täze gömülen entek üstüne atylan toprağa uğramadyk mazar var. Özüňiz görüň şaýat bolun. Ölenden ýaşlaryna seredin. Şolaryň hiç biri musulmanlygyny ölen gününe öz öljekdigini bilmeýärdi. Şol gömülge ýatanlaryň hiç biri şol ölen günü bara. Şol günü öljekdirini öýtmeýärdi özüne. Beter näme diýärdi, pikir edýärdi, ölüm uzakda bir zat. Başgalary ölmeli, biz soň ölmeli pikir edýärdiler. Dünýä ýaşaýyşynyň planyny gurýardylar. Entek başgaları ölüp dur diýip pikir edýärdiler. Biz soňradan ölmeli pikir edýärdiler. Emma musulmanlygyny hakykat beýle däl. Hakykat musulmanlygyny biz şu gururlar edip oturýak. Dünýäniň durly ýerine birler amaladan tapşyryp ýatyr. Birler demin sanap ýatyr. Ýene birler kepenlenip eýýän gömülüp durlar. Şu dersiň öň ýany tanşymyzdan habar geldi, başga bir tanşymyz aradan çykypdyr. Ýaşam gaty ul däl, sagdyn hassalygam ýok. Şuň jaýlyny diýip habar geldi, şu dersiň öň ýany. Ondan has öňrak gidip bersek, geçen 2 aýyň içinde onlarça insan dünýäden gaýtdy. İçinde ýaş kişiler var. 30 ýaşlaryna, 20-den 30 ýaş aralygyna, 30 ýaşdan ýokarrakda. Diýmek näme musulmanlygyny şu gurunlar edip oturýak, birler ölüp dur, birler demin sanap ýatyr, biri kepenlenip oturýar, biri gömülüp dur. Her kim nawatynda gidip dur musulmanlygyny. Musulmanlygyny aslynda ölmek gorkunç däl. İriya güç her birimiz ölmeli. Her kim ölümden gorkýar. Ölmek gorkunç zat däl musulmanlygyny. Ondan has gorkunç zat var. Ol hem musulmanlygyny imansyz we amalsyz gitmek. Şondan gorkmaly. Ölmeýän diýdik, ölüm ýaşaýyşyň soňu däl. Bu dünýäden o dünýä geçişiň ady ölüm. Ölmekden ýaşaýyş gutarmaýar, asyl ýaşaýyş ölümden soň başlaýar. Edil düýş görüp ýatan adamynyň hakykatdan hem öz düýşi çynmy diýip basyrganyp, agzy çuklap ýatan adamynyň oýanyndan soň bir görýär, ol näme düýş eken. Bu dünýä hayaty hem ahiretiň ýanyna musulmanlygyny edil düýş ýalak. Asyl ýaşaýyş ölümden soň başlaýar. Şonuň üçin musulmanlygyny ölüm gorkunç däl, ölümden gorkmaly däl, imansyz we amalsyz gitmekden musulmanlygyny gorkmaly. Ölümden soň, ölümimizden soň jenazamyzy kılıp arkamızdan dilek edip gömüp gaýdarlar. Emma belki sen ýylyňdan biri
sadaka da verip sowabyndan bağışlar, ayet töwürem eder. Emma unutmaly däl musulman doganlar biz özümüz yerin üstündeki dirikak musulman olup Allah Taala'nın dini bilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in gorkusyny bilen ýaşamadyk bolsak, şeýdip amradymyz tawşyrsak biziň ýyzymyzdan sadaka berip bizi gabryň içine yerin üstündeki musulman bolmady, gabryň aşagynda musulman edip bolmaýa ýyzyndan sadaka berip şoňa düşünmeli. Şonuň üçin oňa arkyn bolmaly, biz özümüz pursat barkak dirikak amal etmeli musulman doganlar.